Salam dostlar, men Cuma. Bugün size İstanbul'dan, yani yağışlı İstanbul'dan emmağda köp salam. Bugün size Gedelenç videosu bilen değerlen bir devlet tanıtacak. Has doğrusu bir devlete ne edip gidil yani bu arada size malumat verecek. Öz başımdan geçirenlerimi gurur verecek. O devletin adı Polşa. Bunu köpüğünüz biliyorsunuz. Şu an Türkiye'de biliyorsunuz. Türk lirasının hümmetinin gitmeyi sebeple adır kıvatta aylıklarının hümmeti belli bir derecede düştü. Türkmenlere ne için geliyor belki köpü aylık kazanma yani pul kazanmana geliyor. Çoğun için şu an Türkmenlerin köpü Polşa'ya gitmeyene gıdıklanma bildiriyorlar. Çok gıdıklanma bildiriyenlerin arasında benim adım ve Polşa vizamı aldım. Onu size görkedeyin. Şu an yanımda değil. Görmünt görkezceğidir. İyiydi. Dostlar gayet şeyle derenin Polşa vidam çıktı. Garaz dostlar ben şu Polşa vida başta Polşa ölen öldüm gıdıklan uğran vaatımda bir giden sorular yüze çıkıyordu ne etmeli, nereden nirik kavuşturmalı, nereden randevu almalı, neyme dokumentler gerek, resmi nama neyme gerek, çakılı, nereden akbol ayalı bir giden sorular yüze çıkıyordu. Benim çolun bağır bilen karşı karşıya kaldım. Başka neyme son tavşıran vaatım gördüm. Köp Türkmen oğlanlar şu sorularda yani problemi çekiyorlar, mesele çekiyorlar, tavşıran yerimizde de gördüm. Ya da ne etkiyorlar, firmalara yüz tutup çoluğunu sübülen etkiyorlar. Yani $1,500 için pul verip şunu ettiriyorlar. Aslında yani ona gerek yok hiç şeyli. Yani ayçak olanım şu firmalara, zatlara hiç şeyli $1,500 pul verme. Bu gatkeyan pul, biliyorsunuz o pulları berden ne günlük bilen yener ya. Yani aylık $200-300'dan yemeyen $1,500 demek ki 5 ay işten pulun oluyor, ol ken oluyor. Aslında bu dağlar öğrenemedip bilirsiniz. Çoğun için size bu videoda garaz ben başımdan geçirenden ve gerek dokumentler çoğular ayıp verecek anık. Ben ayın 10'unu tavşırdım. Ayın ikisine de vizamı elim aldım. Ben başımdan geçiren dağıtlarımı anık size aydıp verecek. Sizden şuna oraya hareket edersiniz gağlarından. Birinci bilen neyme gerek dostlar? Birinci bilen size Polşa gitmek için çakılık gerek. Çakılığı neydi var Polya? Çakılığı berde alıp ver yani firmalardan alacak olsanız firmaların resmi bolluğuna seyredin. Önküyü getiren adamlar bağımı, vize alıp veren adamlar bağımı iş olarak seyredin. Yani resmi iş etken olmalı. Mesela Türkiye'de olsa Türkiye'de resmi iş etken bir firma olmalı. Size Allah gitmesin, pulumuzu alt kaç gitmesin. Başka ne edip bilirsiniz? Başka da mesela diyeli has önemli tarafı dostluğumuz, dostlar Polşa'ya giden ya dostluğunun dostu, tanışı daha da bolup bilir. O has önemli görünüşü. Ben mesela şey ettim, berden salam olsun görüyen olsa alkama tekfada kömek ettiler, köp sağ olsun. Alkam deyip tanışımız vardı. Dost olan ana şol kömek etti bir de çakılı getirip verdi. Bizim çoğumuz bilen gittik. Ayçimyalı birinci uçurda çakılığı ayçimyalı ya firmanın üstülen ya da en önemli yolu dost bilişlerinin üstülen alıp bilersiniz. İkinci gerekli dostlar, ikinci gerekli adam rezervasyon. Rezervasyonu çakılık gelinden son haline dostlar, çakılık gelinden son haline. Rezervasyon nereden haline diyseniz Google'a yazıyorsunuz VFS Global Polonya deyip. Şu tayda randevu alıp çıkanlar, randevu alınıp çıkanlar. Çoğuna basıyorsunuz şu taydan VFS Global'ın sayfası çıkıyor. Şu tay Türkçe kaydol yani ağza olup nemet var, düğmeci var. Çoğuna basıyorsunuz. Şondan sonra kayıt bolup barla vermeli. Şu adı randevu kıyın yönüne şu tayda 5-6 yerden çıkandır. Hemmesinden arkayın barla verin. Mesela İstanbul olsa nereden barla biliyorsunuz? Ben biliyorum Beyoğlu'ndan barla biliyorum. Buram İzmir'den. Ben öldüm İzmir'den tavşırttım. İzmir'den çıktı.
Şon ýaly sizem yarım saatdan bir ýaly barlaýberin, hiç ýyly pes etmäň. Ol ödi. Yani çık ya gara diýene biraz izni ılgamak gerek. Hakykatdan hem kıyın. Onun pul berip nemetýänler baýal görýän bolan, satýanlar, zat etýänler ýöne. Ona da pul berip oturmaň. Izni şöyle 2-3 gün ýaly ılgasaňyz çık ya şolar. Anan aý. İkinci ondan sonra randevuňyzy aldıktan sonra size sistema belli bir yani randevu günü berýär. Şu gün gelin, dokumentlerinizi alıp şu gün gelin diýip bir gün berýär. O güne gitmez, şu güne gelmeden ön hem elinizde kağıt dokumentler olmalı. Olara aýdyp geçeň bir telefon aldy. Dostlar, randevu diýipdik. Randevuňyzy alanyndan sonra, ýani çakylykda ýatdan çykartdym, çakylyň ýanyna haýysnama da bolmaly. Ol hökmany suratda gelýändir, ýani uratýarlar, onuň ýanyňdan çykarmaň, soraň sony alýan şirket firmaňyzdan ýa-da dost olanyndan bolsun, soraň sony haýysnamany. Haýysnamadan sonra bir de gerek zat sigorta, yani sağlık sigortası, sağlık ihtiyaçlanışı diýilýär türkmençe. Sağlık ihtiyaçlanışı men alan şirketiň ady Unico'dan aldım. Sağlık ihtiyaçlanışynyň möçleri, yani sağlık kapsamı ya da sağlık kapsamı türkçesi 30.000 eurodan üstü olmalı. Yani menki 50.000 euro mesela. Bakasam 61 euro ya da 65 euro diýip bilýän. Şol arasynda bolmaly. Başga da näme aýtjaktym? Sağlık sigortaňyz 1 ýyllyk bolmaly we sağlık sigortaňyzyň yani aýdyşym ýaly her öňüňize gelenden almaň, yani sorap ýa-da alın. Men alan mesela Unico, çünki aňyrda BFS'de işleýänleriň aýdyşlaryna görä, ýani resmi namalar kabul etýänleriň aýdyşlaryna görä sigortaňyzyň dogry bolmagy sizin viza almaňyzy %70 köpeltýär diýip aýtdylar, şansyndy. Garaşon ýaly dostlar, sağlık sigortasyndan sonra gerek bolan zat bize 2 tane suraty nirden atylýar, onu BFS Global'ın, yani şu resmi nama taşdyrýan ýerimizde şo taýda düşüp şo taýda alyp bilýän, onu daşarda almamyza hiç ýyly gerek ýok. Sonra suratdan sonra gerekli Türkçe aýdyp geçecek bunu SGK döküm. SGK döküm, yani Sigorta Genel Kurumundan alınan bir döküm. Yani sizin hasapda durup durmadığınız baradaky bir döküm. Onu näde alyp bilýän? Onu E-Devletiň üstüne alyp bilýän. Ýöne E-Devletiň ýanky ýarlygynyň alyp bolan, uygulamasyndan alyp bolan. Onu web saýpasyndan girip şo taýdan alyp bolýandyr. Muny unutmaň. Köp kişini kötünüyor, köp kişini erken o, sonuçta unutmam bunu. SGK'dan sonra bize yerleşim yer belgesi gerek. Yerleşim yer belgesi bu, yani yaşayan yerin arada hak oluyor. Onun ýydan hak oluyor, onun E-Devlet'ten hak bilýäňiz. Şu taýda yerleşim yer belgesi size çıkarıp berýär. Şu taýdan çıkardyp bolýanda. Şu taýdan çıkardyp sonra fotokopçide çıkardyp bolýan. Yerleşim yer belgesinden sonra gerek tatile adliye sicil kaydı. Yani adliye sicil kaydı näme bolýar? Berde yani hasaba alınır mı, yani o bu problemalar sebäp bilýän polisiýalar önäl hasaba girdiňiz mi diýip şoň sicil kaydı. Onam E-Devletden alyp bilýän. Ýa-da şo taýda adliye sicil kaydı diýip E-Devletden çıkarar. Şonam şo taýdan alyp bilersiňiz. Ondan sonra gerek askerlik durumu belgesi diýilýär. Askerlik durumu belgesi bu, yani gulluk edip etmediň barada hatmyny soraýarlar. Muny eden bolsaňyz da muny terjime etdirýäňiz türk diline, türkmençeden. Etmedigen bolsaňyz näme etýäňiz? Gulluk etmediň barada yani beýni kamakdan hatmy alýaňyz we türkçe terjime etdirýäňiz. Sonra ikametiniz gerek. İkametinizin en az duyulmasına 3 ay ýaly wagt bolmasy gerek. İkamet gerek aýdaýyn. Yani ikamedem näme bolýar? Türkiýede kimliginiz bolýar, bärde oturum kimliginiz bolýar. Adamın bilýär Türklerden köpeti. İkametten sonra üstlermemiz gerek bolan zatlardan biri vize başvuru formu. Buna internetten
gözledip tapıp bilersiniz. Dostlar aýdyşym ýaly wiza başvuru formy size aňyrda resmi nama tapşyrýan ýerinizde doldurmaňyz üçin eliňizde berilýär, dolduruň diýip onu internetden hem o tag barmadymdan öňem tapyp bolýar we şoňa taýyň etýän bolar. Çünki içinde bir ýyla soralar we aňyrda galjak ýeriň badyň, aňyrda galjak ýeriň nomery, kimden öňünden çykýar, alýar da gepin ýetkisi şo soralara taýynlykly barsaňyz özüňiz üçin bolar. We şo dokument ýani önemli, yani möhüm zatlaryň biri, inter edilýän zatlaryň biri. Bu taýda maglumatlaryň dogry we dürüst bolmasy gerekli. Gara şo WFS viza başvuru formunu taýynlykly barym. Ondan sonra bir de gerekli zatlar, ondan daşary viza tapşyrýanlyň üçin $100 nemeti bar. Ýa-ni bahasy bar, tölegi bar. Onu aýdyp geçeýin. Biram goşmaça gerekli zadyňyz bankada hasap döküm diýil ýa-da türkçe hasabыңyzda näçe pul bady barada maglumat. Şonam goşmaça alsaňyz gowalar haýsy bankda hasabыңyzda biraz pul bar bolsa $1000 bolsun, €1000 bolsun biraz goýduryp dökümni alsaňyz gowalar ähtiýaçdan mümkin sonra omdurunukly ýöne ähtiýaç üçin aýtýan. Dostlar aýdyşym ýaly bankada hesap dökümünü aldıktan sonra size gerekli başka üýtgeçik gerekli zat yok. Ýatdan çykmak aýdan dokumentlerim, yani eliňizde ahly dokumentlerim, çakylyk, haýyşnama, saglyk sigortasy, SGK, döküm ýerleşim belgesi, onuň randevuňyz hemmesini fotokopide çykardym. Yani hem orijinal eliňizde bolsun, hem fotokopisini ýanynızda 2 sany alın. Yani son barıp soraňyzda, yani mesele çykmasyn artykmak hemen yani derrew dokumentini tapşyryp ýerinde gaýdym. Garada aýtjaklarym şon ýaly, goşmaça näme aýtdylar, möhüm bolanda arkadaşlyk näme başka möhüm bolanda kän ýok. Ýaly aýdyşym ýaly iň möhüm zatlaryň biri şu aýdan dokumentlerimizin orijinallary we yani fotokopyalarını hökmani suratda 2 sany edip çykardym. 2 sany edip. Yani garada aýdyşym ýaly dostlar, ähli dokumentleriň, resmi namlaryň fotokopyalary ýanynızda bolsun. Başka da aýtmany ýetgeçik zat ýok. Şu zatlary dogry we doly ýerine ýetirseňiz, inşallah vizadan çykaryr we redemiýärsiniz. Yani inşallah çıkar diye umut etýän. Bular men başymdan geçiren zatlar. Köp şu zatlarda köp kişiň dokumentleri, kimlik bar, zat, o bu kimligi aňarda görýärdim türkmen olanlar köp kösent diýýärdi. Şu zatlaryň bolmadygy üçin şu videonu çekeýin diýdim. İnşallah size peýda deger. Şoň üçin çekýän. Bundan başga da video göňüňizde ýaran bolsa aşagdan abone bolup bilersiňiz. Ve like, eğer halamadık olsanız dislike koyup bize görüşünüzü belli edip bilersiniz. Başka da näme diýeň? Şöyle Instagram sayfam oýup gitjek. Biram aşagda tesirlerde näme soraňyz bar bolsa, näme diýjek bolsaňyz arkaýyn Polşa hakynda, Polonia hakynda sorap bilersiňiz. Mundan soňra nesip bolsa inşallah aýyň 11-inde men Polşa ýöreýän biletim zadym aldım. Ondan soňraky yani wagty hem size görkezmekçi vlog şeklinde onum YouTube'a yükleyecek. Yola gitmeden bilet näde barlymy, test bolmalymy, karantina barmy ve şoňa mende soragyňyz bar bolsa onum YouTube'a video yükleyecek. Şo taýda görüp bilersiňiz. Aňarda aeroportda kimler şalýar, näme dilýär, şo zatlary görkezjek. Garaz şeýle dostlar, video göňüňizde ýaran ýene ulada gaýdaýyn. Agda bolmagyny unutmaň. Indiki vlogda görüşýänçe hoş sag bolun. İnşallah yani göňüňizde ýarandyr diýip umyt etýän, elimden geleni etdim. Bärde aýdyp geçen zatlarymyň ähli men başdan geçiren zatlarym inşallah peýda etdiler. Şoň ýaly dostlar, ähliňize üstünlük, inşallah hemmeňiz vizany alarsyňyz ve Polşa gidersiňiz diýeýin. Sag bolun, saglyk bilen galyň. Sağ olun.